Bir ýeriň ynjasa ýüzüň gülünmez. Hassalyk derdi hiç kime dilenmez. Durmuşyň gyzygy göze görünmez, Saglygyň bolmasa bary biderek. Toý ýasyňda adamlar sanap gör. Öz ornuňy il töründe barlap gör. Käteler özüň özüňi synap gör, Hormatyň bolmasa bary biderek. Arzuw etmegiňem öz çaky bardyr. Şu gününe kaýyl bolýanlar azdyr. Her adam hars urup her zada zardyr, Nesibäň bolmasa bary biderek. Gyz-gelin ýüzüne çalynar reňkin, Üýtgetjek bolarlar hakyky görkün. Dogry çala bezeg bermegem mümkin, Mähir, nur bolmasa bary biderek. Nahal ek topragyňa her pasyl, Boý alyp ýapraklap öwütse ýaşyl. Ýöne miwelemän bermese hasyl, Bakjaly baglaryň bary biderek. Eklenç üçin, gazanç üçin işleseň, Arzuw eden hünäriňe ýetmeseň, Edýän işiň ýüregiňden söýmeseň, Höwesiň bolmasa, bary biderek. Dost diýenler daşyň dolup dursa-da, Saňa şöhrat diläp hormat goýsa-da, Gabat gelseň eger-de kyn pursada, Halyňy soramasa, bary biderek. Ejeň ak süýdüni ödäp bilmeseň, Kyblaň kakaň ak patasyny almasaň, Hossarlaryň gadryny duýmasaň, Razy bolmasalar bary biderek. Alty dogan bir düşege sygdylar, Ulalyp öýlenip goňşy boldular. Oňuşman aradan haýat dikdiler, Hany agzybirlik bary biderek. Karza batyp soňky maşyn edinip, Gymmat baha eşiklerden geýnip. Aýlanyp ýör köçä sygman öwünip, Öýi çatma ýaly bary biderek. Käbir gyzlar pul baýlyga gyzarlar, Mynasyp däl ýara özün dözerler. Soňra puşman çekip aglap gezerler, Durmuşy bagtsyz bary biderek. Wagtynda okaman okuwhanada, Hiç kitap okaman kitaphanada. Soňra işgär bolup bir edarada, Işini bilmese bary biderek. Köpler öz iýen duzuna degmeýär. Ol bolşuna ile göwni ýetmeýär. Asly ýaşaýşa akly çatmaýar, Düşünjäň pes bolsa bary biderek. Iki sözi dogry çatyp bilmänler, Köpler öz-özüne şahyr diýýärler. Bolar bolgusyz zat hakda düzýärler, Manysy bolmasa, bary biderek.